Beraber ol, sen şeýdip bilýäň onda, sen şeýdip bolýaň. Ýani tamam nususyny täsir bolýar. We ýutrakul kyýasu bi taamul. Urfda muhassisatyň birisi his, bäzi efradyň nakyslygy, bäzi efradyň zaidligi, urf-u adat, akyl muhassisaty kelamy, gaýry kelamy mustakil şeý. Usulda bähsini bildirdi. Häzir keplemizde bar keplemizde. لأنها تجدد الحزن iki bähs bar-da. Bir bähsçilerde şu ki tukrahu ta'ziyetu thaniyen. Hawa, şi şeý diýipdirler, şunuň illetini hakykatda men özüm-ä göremok ki fukahada şeý diýip aýdamok, li'enneha tujeddidul huzn. Şi tujeddidul huzn Birçe mowzaýy has tukrahu taziýetu säniýenne şunada istifada bolan bolsa, onda seň tagsyr aýtýanyň bilen biz muwafyk. Hawa, ýöne meň pikirimde bir zada istifada bolmapdyr. Bir zady şu Tahtawyň ybaratyny gözläýli. Şonda näme diýýär, Wa wagtuha min hine ýamut ila selaseti eýýam we awwaluha afzalu. We tukrahu ba'daha diýýär. Tukrahu ba'daha, Indi ba'daha-nyň maksady näme? Ýagny seläsete eýýamden soňra hem ta'ziýe etmek mekruh diýýär-de, hem marra säniýe gürrüňini getirmeýär meň pikirimçe. We tukrahu ba'daha li'enneha tujeddidul huzn diýýär-de. Indi bir ol seläsete eýýamden soňra getirýär. Meň özüm kän gözledim şuny, şi tukrahu ta'ziýetu säniýäň öz mähelli hususynda, mähelli nizada şi Te'lil okylypdyrmy, okylmapdyr? Şinde meň öz kelläme gelşi. Emma eger şylada mowzai mahsus mähelle nizada eger şi te'lili ki tahdi seň aýtýaň okylan bolsa, onda dämi seň aýtýanyň gabyly kabul. Ýöne şylada okaýanlygyny men Şuny göremok. başga bir kitaplarda-da bize kän gördük. Ýöne şuny şu ýerde şuny nagyl edipdir Ata Mowlamyzdan Tahsyr jan, men beýlekilerde Hawa dogry. Tahsyr men ýöne özüm şuny kän gözledim. Şi yukrahu ta'ziýetu täniýen Mowzue hylaf bolup otyda, mähelle nizam bolup otyr. Şylada eger tälil seň aýtýanyň istifada bolunmasa, onda dämi seniň bilen biz muwafyk. Emma şylada istifada bolany men göremok. Ýöne umum ýerlerde lütleýän hä tüjeddidül huzn diýip istifada Onda bolupdyr. we tukrahu ba'dahada onda bir etjek bolsaň, onda öňkini ýöne mutlak goýmaly boljakda o illa. Hawa men öz kelläme çünki hedis gelipdir, mowkufy mykam diýen, tewkifi mykam diýen. Wallahu alem. Şul ady mähelli nizada istifada bolan bolsa bir fukara onda däbi seň aýtýanyň bilen biz. Birde ýaňky adamlar bar bar gelip şonça äzeýip dur hoş bolýar diýýär. Adamlar ýedi gün bar ahy ýas tutýarlar. Şerigat aslan gabul edenok. Onda her gün baryp dursak ola hoş boljak ýedi günläp. Onda siz şuňa jawaz berýäňizmi? Ýedi günläp men baryp durjak. Aýyna baryp durjak, kyrkyna baryp durjak, ýylyna baryp durjak, heý täziýe berip durjak. Oňa onda seň aýdyşyň bilen onda mydam şol adamda hoş bolýar, onda biz edip durmaly bolýak bedetleri. O jüre bolmaz. Hoşluk gamyň üstüne gelýärdi. Hemişe gambaran bolup otursa, oňa hemişe Başlam baryp şu eder. bir zat metdinizer bolmaly-da. Aýa orfa görä bolmalymy ýa şerga görä bolmalymy? Aýa orfy şeriata tabyk Orf etmelimi? muhassis-de, muhassisi gaýry mustakil, muhassis mustakil gaýry kelamy-da orf adat. Bi olada meň öz pikirim kyýas kyýas mal faryk mykam diýende olada ýedilenji günde olada tansis bar. Şulada nas biz gözläp biz aýat diýen hä tüjeddidul. Teşekkür aziz ussatlar gowy bähs etdiňiz ussatlarda diňläp dur inşallah ýene ýöne bu wagt şu üç günüň dowamynda eza günlerdäkidi üç günden soňky ýedi 40 ýa aý onuňam gürrüňi şu alda geljek O taýynda inşallah gürrüň bolarda. Gowy teşekkür edýän iki tarapdanam delilleri aýtdyňyz ussatlarda gulak asyp dur inşallah howsele bilen üstünde berresi bolar bir netije tutularda. Indi başga bu barada. Ha Kakajan barada aýtjak zadyň bolsa. Bismillahirrahmanirrahim. Elbetde menä bir mukdar wagt geçipdi, bilmän biter Bähsde niräk barýandan elbetde habarym ýok, ýöne şi bähs ýeke şu wagt bolupdy, ikilenji mertebe şeýle ýaly bolýar. Hop, gürrüň şundaki, täziýe aýtmaklyk, hop, bir bir zat iki hadysda muňa towsiýe bolupdyr, Men azza musaban felehu ejru mislihi, bir baisi sewapdy. Elbetde şu hadysyň mesdaky, hop, baisi sewap bolmaklyk, hop, şu biz her kimde şundan şeýle düşünýär ki, şu bir mertebe Düşünmeklik, bir mertebe barmaklyk diýdi. We Hody Reddul Muhtarda-da bärhal şu gürrüň bar ki, hatda bir goly bar ki, meselem, wagty ki jynaza çykylýar, hop, üşüp durmaklygy-da bir siri fukahalar gowy görmäpdirler, şu taýda çaşyp gitsinler diýipdirler. Bu hiç bir ness-i serihi ýok ki, ikilenji mertebe barmaly diýen bolsun. Wagty ki barmaly gürrüň ýok, pes, wagty ki jäheti isbat ýok, pes indi Zahyran hop hilafy sünnet bolýa ýamaşa barmaklyk. Indi hala ol fukahalaň gollary ki meselem tukraw diýip bizge tesrih bolupdyr indi. Tesrih bolupdyr we hetmen şol wagtda-da şu makuly bar ki şol wagtda eger şi biz istidlal etjek bolsak ki ikilenji mertebe barmaklyk bilen hop bir siri mawaretde hop Ahmad ahunyň aýtýany dogry gürrüň ki meselem bir siri ýakyn garyndaşlary bir sebr bermeden çüri zat bermeden çüri şaýat ikilenji mertebe barsa der hetdi farziýe dogry bolsun ki birnäçesinden hoş bolsun. Emma bawujudin ki fukahalar şuny şo zamanada bolup durur şuny emelen görüpdirler şi pikirini şo wagtda-da barmyş. Kazalide ki şu musibet fakat şu wagt bolup duran bolsun. Musybat hop şol wagtda-da bolup dur, şol wagtda-da gat'an birnäçe ýakyn garyndaşda barmaklyk bilen set-derset şol mowzuda hoş bolýandyrlar. Hoş bolmak şu wagt däl. Baýyn wujud fukahada şuny mutlakan mekruh diýipdirler. Hala wagtyky mekruh diýip durlar, hop wagtyky mesaili fykhyda öňüň bilýäňiz ki, bir zat eger hatda sunniýet we bid'iýetiň arasynda wagtyky tereddudi bolsa, täze bir tarapy sunnet bolsa, Indi bi ikilenji martaba barmaklyk hiç kim aýtmaýar, iddia edip bilmeýär ki sünnet diýip. Ikilenji mertebe barmaklyk kimiň iddiasy bar ki meselem sünnet diýdir, mustahap diýdir meselem. Wagty ki mureddet bolýar bir emr sünnet bolmaklyk we bidet bolmaklygyň arasynda şony gaýt terk etmeli diýipdirler. Hatda inki bir ýamaşa bir ybareti elbetde bar, hatda inki beýne wujubu bid'at hala tereddut bolsa ki şaýat bir tarap wajyp bolsun. Emma imkany bar bärhal Bid'atde bolsa bolamaly, baýyn wujud fukahalyň bärhal şu usuly külliýeti şiki baýat şony terk etmeli diýipdirler. Hala indi fukahalar şunjere mukabylynda bar, tamam mujtehidin mukabylynda bar. Bu kaýda kanunlar we usullar hem bar ki şunjere tereddut bolanma bärhal muny saklanmaly. Hiç bir güman etmeýän bir akyl muny kabul etsin ki meselem bir baly meselem misal urýarlar ulamalar ki içinde Baliki fihi şifaun linnas diýip aýtýar Kuran. Emma sen entek ihtimal berseň, bir deh derset ihtimal berseň şunuň içinde zeher bar diýip, hiç bir akyl adam ony istifada etmeýär. Weli laza kanuny kulli bärhal şu biz fukahalaryň kowluny bilýäs. Hala belki istidlalhaýy şahsy we hukm mydam kullige berilýär, eksere berilýär. Şaýat bir istisnaaty bar bolsun ýaňky Ahmet agyň tazygyny aýtşy ki, bir sürü ýakyn garyndaşlar, ýakyn dostlar şaýat baranda Şayet bir mudar edafarak sabyr bolmaklyga şayet sebep bolýan bolsun, emma biz kanuny kanuny külli bilýäs. Ustad bagyşla indi seň mekrudan fähmiň mekru tährimimi tenzihimi? Hala fukahala eger tenzihi diýip tesrih etmese fukahala eger tenzihi diýip tesrih etmese hop şony usul şike özi tährimi bilinýär. Seň nazaryň tährimi-dä. Hawa, bizem şony tährimi bilýäs. Wagty Bir de şeýleki çünki tenzih diýip tesrih etmänler soň tährimi bolup. Tagsyr bar, şi öwürläp barmak ýa barmasynlyk familiýa derejekde muşkil ýok, dogany bar, aýal dogany bar, bular öki baryp durlar ki, gürrüň awamyň üstüne-de, başga ki umumyň üstüne bagyşlar. Ýok, asly gürrüň şo mekru Tikrary mekruh fykda diýlipdir. Indi şonuň mekruhlygynyň delili we tenzihimi, tahrimimi. Famil dereje köl aýat alyp otyra. Ol utada oňa öwläp barmak gerekki. Häli şindi aýat şol alyp otyr. Dogany, daýysy özleri gelip otyrlar, aýat şol alýarlar. Olara ki öwläp barmakdan gürrüň ýok. Gürrüň daş töwertek gelýän adamdan gürrüňde. Hop başga aýtjak zadyňyz barmy? Sualdan geçeýin. ووقتها من حين يموت إلى ثلاثة أيام وأولها أفضل وتكره بعدها هذا شو وتكره بعدها لأنها تجدد الحزن Böyle tagsyr şu Mecelisul Ahkam şu öňdäki şuň şerhini ýazýar, fe iza waradan nasu bir wagty was nas gelýär bir zadyň hakynda, umile bi mewjibihi. Ve la yejuzu terkun nas vel amale bil ada. Umum merdiň arasynda falan zat bolupdy diýip, bu diýen ştaly nasy terk etmekden bir hiç ondan bir gunjaýyş ýok ýani. Li'ennehu leyse lil ibadi tagýirun nususi wen nas. Wen nasu agwa minel urf. Şu ybaratyň bildirişi, Wagtyha tagzyýan wagty men ýene ýemutu ila selaseti eýýam, ölenden tä üç güne çenli. Wa awwaluha, awwalkunna afzal. Wa tukrahu ba'duha, we tukrahu tada afzalyň mugabyna geldi. Awwal mekruh tahrime diýip bolmaýar muňa. Ol afzalyň mugabyna getirip tada. Wa awwaluha afzal we tukrahu ba'daha, soňraky ine awwal ikinji gün ýa üçünji gün soňra baryp diýmeli berseň, ol mekruh bolýar, nä, la'anna tujaddidul huzn. Bir defa awwal awwalky gün barsaň-a çykmaýsaň gowy zat. Soňra-da öwreläp ýene baryp dursaň tujaddidul huzn delilini anyşy. Ondan soň mekruh diýenler mundan näme edenimiz mekruh tenzihen ne tahrimen. Afzalyň mugabyna getirip tada. Tagsyr jan, afzal adama awwal narahat edişip durka, şowun barmaklyk afdal. Iki gün, üç gün geçenden soňra musellem ki narahatýetde ýetişýär, hantamatda başa merdimden awalky gün kän bolýar. Afzalyýet şo taýdan bolup barýar şo Tagsyr jan. Şo bagdaha, bagdahaň üstüne salyp, bagdaha şu üç günüň içindäki owalky günden soňky ikinji, üçünjimi ýa üç günden soňky? Şu, şu taýda-da yhtylafy nazar bar-da. Üç günden soňra, üç günüň içinde täze ki onuň müstehep diýen yhtylaf ýok abi. Üç günden soňra diýen mekruh. Ýok, üç. Şu täze ýok, şondan çyk mekruh kerahat diýýär. Şu üç günüň içinde afzal haýsy? Oňa ba'daha ýagny ba'da selasete eýýam bolýar-da. Ba'da selasete eýýam bolýar-da. Ba'daha ba'da selasete eýýam bolýar-da. Taziýe üç günden soňra mekruh diýýär-da. Üç günüň ölenden soň üç güne çenli tagziýe bolýar. Şeýlemi? Awwalda afzal, şu üç günüň awwalynda afzal. Emma soňrakylarda mekruhdan. Mekruh diýen tenziýe, ne tahrimen. Ba'daha diýýär-de, üç günden soňra diýýär. Ba'daha ba'da tagziýe ýok. Hawa, tagziýe ýok. Afzal ýagny iki Afzal ýagny şu üç günüň içinde Gulak as şoňa. Afzal diýeni şu üç günüň içinde awwal gün afzal diýen. Üç günüň içinde. Ýani ikilenji gün gaýra afzal. Ol soran belki ol afzallygy üç günüň içinde awwal gün afzal. Ikilenjiden awwal gün. Şu taýda-da yhtylafyna ol Mejitjanyň aýdany üç günden soňky azadary ýok ahyr Mejitjan. Şondan çekgeräk diýen. Ýo-da şu üç günüň içindäki-de ýene owwal sany diýip otyr ahyry. Indi Tatarhanyýede-de gelipdir-dä Jellan tagsyr. Tatarhanyýede we tukrahu et-tagziýete saniýen diýýär. Tatarhanyýe. Saniýen diýýär. Ýewmi sani tälisem sanan ýeri bar. Tenzihi diýipdir, bir näçe fıkrada meň gözüme ildi, ýöne haýsy kitap bilemok, Tenzihi diýipdir, Üç gün geçensoňky biziň gürrüňimiz ýok ahyry, ezalary üç günüň içinde ahyry. Tabi, ba'dahem zamirine gürrüňde, ba'daha ýagny ba'de seläsete eýýam. Indi başga nirek ilet bolýar şu zamir? Şo we tükrühü bagdaha bagda seläsete eýýam däl-de, biziň düşünişimizem şeýle, şo üç günüň içindäki bagda diýip düşünýäs-de. Kakajankam şeýleräk bolupdyr. Şeýle. Bagdahany biz üç günden soňra mekruh diýýäs. Emma üç günüň içinde awwal kul barmak afzalmy, ikilenjimi, üçülenjimi? Biz aýdýas ki, awwal kul barmak afzal diýipdir. Tafsir hä zemir ony nirä giberjek? Şo kyn bolýada. Şo hä zemir nirä barýar? Gelipdir-de, Ahunýaz Tatarhany sagyt gelipdir-de, saniýen diýipdir. Bu saniýe nä? Ikilenji defe, ikilenji gün, üçülenji Ol başga bir ybarat, bu başga bir ybarat. Mertebegi saniýe, merreten saniýe. Merreten saniýe. Şimdi ba'dahen zamiri selese gitmeli bolýar. Ikinji mertebe diýdiler. Şey tasarhany ikinji mertebe diýdi we tukrahu et-tag saniýen diýipdir. Ýö şu taýdaky ihtilafy nazar şunuň üstünde, şu zamir bagdaha diýende üç günden soňmy ýa şu üç günüň içindäki ikinji, üçünji günmi? Muzaf muzafun ileyhden Owalky muzaf günden muzaf soňmy? Ondan sonra da ondan sonra da la yenbagi'den la yahullu almamız ada tamam. Ondan sonra la yenbagi'den la yahullu almamız doğru değil. La yenbagi'nin hakikat manası ula diýdik, ýeşikler diýdik ýöne. Ol la ýakylla alynýan kapdan öz bir many bar, bildirip dur, şo dek ol la ýakylla bar bolýar ýaly. Hakykaty goýup. Ol otada la ýanbagyny la ýakylla diýip almamyz da o-da dogry. Hop, indi ussat Sejdananyň bilen ol suala geçeýliň, üçünji sual. Eger sadakat jeheti isal-y sewap bi muteweffa caiz başat, derçi surethaýy hurmet we kerahat we istihbap der in sadagat aryz mi gerder. Ilel fykhi an ra beýan nemaýyt. Hemmäňiz düşüneňizler. Isal-y sewapdaky ittifak boldy. Indi bu kerahiýet, mekruh, mustahap bilan hemmesiniň bähsi gelýär-de, şol isal-y sowap diýip etjek bolup oturan adamlar bar. Şu barada. Emdadylla nazar şuňa amin turman-da. اتخاذ طعام برای میت در روز اول دوم سوم و چهلم و آخر اول اینکه در عهد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این مراسم ها اتخاذ طعام نبوده. حالا بحث ایصال ثواب چیز دیگری است، بحث این رسمی که دارن. روایت حضرت جریر بن عبدالله بجلی است كنا نرى نرى الاجتماع الى اهل الميت وصنعة الطعام من النياحة و لفظ کنا هم که علامه سندی رحمت الله علیه فرموده نرى هذا بمنزلة رواية الإجماع للصحابة أو تقرير النبي وعلى الثاني فحكمه الرفع وعلى التقديرين فهو حجة و کتاب های فقهی هم که مملو از این عبارت هست که بعضی بدعت مستصلحتون گفتن لا یتخذ طعام عبارت های زیادی هستن دیگه وارد هست را و همچنین مکروهی هم که گفتند مکروه مکروه تحریمی هسته و قول حضرت عبدالله حضرت ابو یوسف رحمت الله تعالی هم بر همین هسته که قول صحیح منظور از مکروه مکروه تحریمی هست. بعد میاد روایت عاصم بن کلیب که از اون بعضی دلیل میگیرند که معروف به دایی امرأتهی هسته که ضمیر راجع به طرف اون میت کردن. با وجودی که این حدیث در مشکات ذکر است منبعش ابو داوود است، ابو داوود هست. در اون روایت هایی که در ابو داوود هست و بقیه کتاب ها اونجا به صورت اضافت نیامده دایی امرأتی، بلکه به صورت دایی امرأتن آمده. در اصل صورت مکروه هسته و مکروه تحریمی هسته. Teşekkür, teşekkür ederim abi. Abdülmecid Ahun kızım. Şey, Tamam barasında diğerdir belli öyle da tamam muttefak aleyh. Eger şol yetim olsa, ya male gayr olsa, onda doğru haramlygyna ki muttefak aleyh bolur. Emma şey ta'yin ve tahsis etmen barasında insan sevaptır muttefak aleyh kurun. Yön bizim kanunumuz şey el mutlak yecri ala itlaqi ve mukayyed ala takyidihi. Ta'yin etmek onun için doğru edip aýdypdyrlar. Yani sahibi hidaya التجنيس والمزيد فتاوى الفتاوى Onun te Allame İbn Abidin rahmetullahi aleyhi tamam bugün fukahalarımız şimdi mekruh tehrimi deyip şeyle mutlakan aýdypdyrlar da. Yani eğer tahsis bolmasa, takyid bolmasa onu mubah deyip de aýdypdyrlar. Yani şey kırkı diyenin şeyle ýerler bilen hemmesini şu takyidin içine getiripdirler. O fukahalar mekruh tehrimi deyip aýdypdyrlar. Hemme kitaplarda. Teşekkür. Ahun Merdani. Şu wagt şu Isada sogabyň gürrüňi dälmi? Şu Isada sogabyň. Näme-de? Ittihazy tamamyň gürrüňi. Okap ber.